Yıl sayın tradisiya kirip gitti. Marat Abdulkayış özünün prizine bilyard yarışları uzdura. Men indi 10 yıldan beri uzduram özümün isimge. Bizning glava prizlari var. Onlar soň endi özübizgine bulaygana uyuşturgan oyunlarda köpçürak da şulay bula. Primjer aşayın debaterge bula yarışlar bula. Näse aýtasy kireýin? Bilyard indi ol ýeşlerin tortasy, ýeşler bir ara men uzduradyrym prizga balalar buladyr. Onlar 60 ýaşdan jugarylar buladyr. Onlar soň ýeşler 60-ga hatly. Onda menim iş priz 6 priz buladyr. Näher men awurup aldym, biraz kakşap aldy. Nähe Allaha şükür dagant köterile diп oýlaýym indi. Allah bilse rayonda jetekçide Allah bilse glavada bilyardlara bir şey aýtdy bizge. Allah bilse şoý maturgyna olga bargaýdy. Yarışlar ötkerge Marat Abdulkaýyşga rahmet. Buletler de bik matur. Halykda mene bu ýyly köbrek mındaýyn gel ýakşy ýakşylar çempionlaryna kile.